الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hormat Müslüman doğanlar, Allah'ın Tebarek Teala novataqı cumhurunu ediyen ve etçek taatı uvadetlerini di, etçek duayı dileklerini di öz dergahını kabul eyle. İnşallah kıyamet mahşer gününe de rahmet edip radi olup Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın şefaatine nail eylegen bennelerinden aylanırsın. Hormat Müslüman doğanlar, her cumada bir meseleni ortaya alıp başardığımızdan size bir vaat etmekle çalışıyat. İnşallah edilen vaatları boşa çıkarman, doğru dinlep, ona doğru düşünüp, durmuşta amal edip, sogabından elde edilyansınız ve nehy edilen dağlardan kaçıp, günahlardan saklanayansınız deyip umid ediyaz. Edi cemaat vaada başlamadan haiş ediyaz, vaat edilen vaatında bir kabirleriniz uklayanız ya birbirlerinizle gurrun ediyanız. Etmen, ondan sizi uyarcak olup, ünsümüz bölün ya. Geçen cumamızda da Adam'ın 3 tane hakçısı var. 3 tane Allah'ın Resulü'nün 3 tane aydan zatları vardı, 3 zatları vardı görün ediptik. Bizi helak ediyen 3 zat, halat ediyen 3 zat, günahlarımızı bağışlayan 3 zat ve derecemizi beygildiyen 3 zat deyip. Şol helak bizi günahlarımızı örtüyen 3 zat aydıp bir terati, podulli, uqlaptır deyip üntümüzü bölünde şol üçüncüsünü aytmanlar. Ol üçüncüsü de günahımızı bağışlayan dağın üçüncüsü de cemaate tarap edime etmek. Cenaze namazynadır, vaqt namazynadır, o cuma namazynadır, bayram namazynadır. Yani cemaat olup üyüşülüp yerine yetirilen sevap işlere mevlidi qolyan yeridir, vaqt edilen yeridir tarap edime etmeklik bizim günahlarımızı örtüyen zatların bir eken. Şonu aytmaklık yadımızdan çıkıptır. İnşallah Cuma günlerine gelýäňiz, cemaata barayın, cemaatlar namazy qaýyn, wagt dinläýin. Şu da bizim esli eden günahlarymyzyň örtülmegine sebäp bolan amalların biri eken edi cemaat. İnşallah bugünkü wagtymyzda da 7 tane sakçylar bar edi. Yani 7 tane saklaýjy Allah Taala'nın Kur'an-ı Kerimdäki bize aýdýan ayeti, yani 35-nji surasynyň 10-njy ayeti, Fatir surasynyň 10-njy ayetiniň tefsiri ve bu ayet ve ayetat genişliğini düşündüren Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Muaz İbni Cebel radıyallahu anh'ın üstü bize aydan hadis-i şerifi var adı. Yani 7 asmanın, 7 kat asmanın her katında bizim amalımız ertilenine, her katında revizyor günümüzün diline aydandı. Her katına varanda sen amalını Allah'a tarafın plan oğlu planın amalını getiriyen de dur. Ol nähili adamdı, plan tüýsli adamdy. Akid onda yüzüne on amalına, namazına, muradına. Ol plan tüýsli iş edýän eken diýip, biziň amallarymyz gönü barjak gel. Şu günämiz, sowamyz ýaňyan perişteler biziň amalymyzy akidenne, käbir işleri edýän adamlaryň amallary, ýani namazlar, oradalar ýyzyna akediljek we eýesiniň yüzüne uruljak. Bu diýilligi kabul bolmajak diýilligi. Şoň dogrusunda inşallah wagt etmeklikçi hayırlanarsınız diýip umid edýär. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu tebaraka ve teala Kur'an-ı Kerim'in Fatir surasynyň ýani 35-nji suranın 10-njy ayetinde şeýle diýär. İleyhi yes'adul kelimut tayyibu vel amelus salihu yerfa'uhu. Edilen amallary Hudaýyň ýanyna çykanyna, yani Allahu Teala'nın huzuruna getirilen wagtyny Hudaý şol amallaryň içinden diňe halis özü üçin bolan amallary, ibadatlar kabul eder. Beylekileri kabul etmez, taşlar diye ayet-i kerime şu. Yani Allah Teala özüne planning okan namazı, planning tutan orada, planning beren sadaka, planning plan eden hayır hasanat amallary, ýaşy amallar diýip getirilen wagtynda Allah innehu alimun bizati sudur. Şüphesiz Allah sudurumyz zakyny bilýär. Kalbından sen näme niyet bilen etdiň ony we näme tüýsli adam sen bilýär Allah celle celaluhu. We şoňa göre sen amalyny halis özü üçin edilmedik bolsa we halis Allah üçin amal edýän adamlaryň saklanmaly haram işinden saklanmaýan bolsaň, onu halis Allah üçin etmediň-de şol amal Allah Taala kabul etmejekligini Kur'an-ı Kerim'in 35-nji surasynyň 10-njy ayetinde bize bildirdi. Inne şu ayeti açıklayan
hadis şerif. Abdullah ibn Mübarek radıyallahu anh diyen bir sahabalar kän sahaban gören tabi'in ulur evliya adam özü de tabi'in kän sahaban gören bir mübarek evliya Allah'ın dostu. Tabi'in ile sahaban görene. Onun adı Abdullah ibn Mübarek. Şu sahaba Halid ibn Ma'dan radıyallahu anh diyen sahaba Muad ibn Cebel radıyallahu anh diyen sahabadan rivayet ediptir. Yani Halid ibn Ma'dan diyen sahabadan Abdullah ibn Mübarek diyen tabi'in eşitiptir. Halid ibn Ma'dan kimden eşitiptir bu hadisi? Muad ibn Cebel radıyallahu anh'dan eşitiptir. Halid ibn Ma'dan radıyallahu anhu ey Muad inni bize bunu kim gurun veriyor? Abdullah ibn Mübarek gurun veriyor. Kimden eşitiptir? Halid ibn Ma'dan'dan eşitiptir. İnne Halid ibn Ma'dan Muad radıyallahu anh'tan soruýşyny ve Muad radıyallahu anh'ın Halid ibn Ma'dan'ı gurrun verşini Halid ibn Ma'dan Abdullah ibn Mübarek diýilen öwliýa tabiğine gurrun veriyor. Aydıptır Halid ibn Ma'dan. Men soradym Muad'dan niptir. Ey Muad, sen maňa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den eşiten bir hadisin gurrun ver. Sen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen bile köp bolansyň, onuň ýanyna köp gedensiň. Onuň aýdan zatlaryny ýadyňda saklansın. Şondan maňa aýdyp ber diýip Muad ibn Cebel'den Halid ibn Ma'dan sorapdyr. Şondan Muad ibn Cebel jogap berýär. Ey Halid ibn Ma'dan, meniň Peygamberimizden eşiten hadisim kän, käşgän men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýene görsedim diýip ağlapdyr. Peygamberimizden kän hadis eşitensiň? Men sahaba bolsam kän Peygamberimizi görmedim, kän hadis eşitmedim, sen has köp hadis eşitdin. Meniň bir eşitmedik hadisimi aýdyp beräýi diýende Peygamberimiz ýadyna düşüp ey Halid ibn Ma'dan, Peygamberimizin sesi gözüme, kulağıma eşitiliyor, sireti gözüme geliyor, yadıma düşüyor Peygamberimiz. Keşkem yine de Peygamberin sesini eşitdim. Keşkem Peygamberimiz yine yanımızda olup bize var hadis aytsadı deyip Peygamberimizi küysep, Peygamberimizden bir zat ayt diýende Peygamberi küysep ağlapdyr. Ve aydypdyr. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen bile bir atın üstüne artlaşıp barýadym. Yani bir atın üstüne iki olup bir yerik barýadyk. Bir atın üstüne iki olup minnikde bir yerik barýadyk Peygamberimiz bilen nipdir. Muaz ibn Cebel radıyallahu anh gurrun veriyor. Birden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gözünü asmana dikti de şeýle diýipdir. Elhamdülillahillezî yaqdî fî halqihi mâ yeşâ. Öz yaradan mahluğunu halan işini ediyen Hudaya hamdü senalar olsun deyip Peygamberimiz asmana serip şu söz diýär. Öz yaradan zatlaryny halan işini ediyen, İslam zadyny ediyen Allah'a hamdü senalar olsun, övgüler olsun niýede izinenem ey Muaz diýär. Bıratın üstündeki olup baryanna asmana serip diýen söz diýerde ey Muaz diýär. Muaz radıyallahu anh da jogap berýär. Kultu lebbeyke ya seyyidel murselin. Men seni dinleyen peygamberlerin ıngawsy. Näme ya Resulallah diýär. Birde aýtjak bolýar peygamberimiz, "Allah ey peygamberlerin seyyidi, ey seyyidel murselin." Näme diýjek bolýan? Lebbeyk diýip başyna egip dinleýär. Şonda peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. "Uhaddithuka bi hadisin in ente hafidtahu nefa'aka ve in dayya'tahu in qata'at hujjatuka indallahi azze ve cel." Ey Muaz, men sana bir gurrun verjek. Eger sen şu gurrunu ýatda saklasaň, sana peýda berer. Eger muňa üns bermän ýatdan çykarsaň, Hudaýyň ýanyna seniň delilin kesiler diýär. Yani men sana bir şeýle bir zady aýtjak, sen şunu üns berde ýatda sakla. İçinde aýtjak zadymy içinde et diýileni et, etme diýenine gaç. Ýok sen şunu etmeseň onu Allah'ın huzuruna yalkanmaklıktan kesilersin diýdigi şo. Delilin galar, delilin kesiler diýdigi. Yani önemli bir zat aýtjak bolýar, ütköşük bir zat aýtjak bolýar. Özüňde amal et, özüňden soňkulary da aýt şu zady. Sakyn meniň ümmetim şu zady etmesin diýip bir 7 sanak zat aýtjak bolýar Peygamberimiz. Uzun bir hadis edýjem. Belki bu jumma oturmaz, inniki jumma oturur. Üns berip dinlen.
Bu wagty ýöneresi edem da. Şu 7 zadyň 7sen bizde ba. Özüm şu meçidin içinde oturanlar da ba. Käbirler diýen zam ýaşyl bolup sakal goýgerenler näme? Käbirler diýen zam Ravnaqul İslam'dır, sofallaýardyr, muhtaserdir, kitap görüpdir, alim görüpdir, alimiň ýydyna hala düşüp ýör. Imamlaryň ýanyna baryp ýör, ahundur mollalaryň ýanyna baryp ýör. Alimlaryň ýanyna gidip ýördi, şu zady edýänler bar. Etmäň o. Dinleň näme diýär Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aýdýa ýydynyň, sakyn men aýtjakladym etmeseň Allahyň ýanyna ýalkanmarsyň diýär Peýgamberimiz. İkaz edýän ondan. Seret ýalar bir zat aýtjakda şonu ýadynda sakla diýär. Ýadynda saklaman ýerine ýetirmeseň vay halyňa diýär. Aýdýa, ya Muaz, ey Muaz, innallaha tebaraka ve taala halaka sab'atan emlakin qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi likulli sama'in malakan bawaban khazinan ve ja'ala ala kulli babin min abwabi as-samawati malakan bawaban ala qadri al-babi ve celaletihi. Ey Muaz, Allahu tebaraka ve taala asmanlar yaratmazdan öňünçe 7 tane sakçı yaratdy. Her asmanyň gapsynda bir sakçı perişte yaratdy. Yani 7 kat asmany yaratmazdan öň 7 tane bir sakçı perişte yaratdy we şol 7 tane sakçı perişten hersine bir görev berdi, hersine bir buyruk buyurdy. Birini 7 kat asmanyň birinji katynyň gapsyna goýdy, ikinciň gapsyna hersine şu her katyň gapsyna goýdy we hersine bir buyruk berdi. Şu işi eden adamlaryň amalyny men ýanyma geçirme diýip. Allah Teala periştelerine buyruk berýär. Yaratdy şonu da. Inni şol 7 sakçı perişteniň hersiniň özi diýen işi bar. Şu Muazyň hadisem uzun hadis edýärem. Şu 7 tane sakçyň edýän işi barada. 7 kat asmanyň birlenji katynyň gapsyna durup sakçy bolýan perişte bawwabul gıybeti. Gıybet sakçysy. Yani şu planyň oglu planyň okan namazy oradasy planlady günnelik amaly galdyrylýarmy asmana birinji katyna bardymy? Şu birinji katy baranny gıybetçi perişte saklajak. Dur. Kimiň amalyny alyp barýan? Planyň oglu planyň. Görjek Allah Teala olary bildirenna o amalyň eýesiniň kimdigini. Adamyň edýän amallarynyň hemmesini Hudaýa tarap çıkarar diýär şol perişteler. Ol amal dünýä nur saçar diýär. Öýdür edilen namaz, okulan namaz, tutulan orada sowap bir zat da dünýä nur saçsak birinji gata baran wagtynda ol perişte gıýgyrjak, saklajak da o kisany amaly getirýän, amalymyda äkidiýän perişten saklap şeýle diýjek. فَتَسْعَدُ الْحَفَظَةُ بِعَمَلِ الْعَبْدِ وَلَهُ نُورٌ وَشُعَاعٌ كَالشَّمْسِ حَتَّى إِذَا بَلَغَ السَّمَاءَ الدُّنْيَا وَالْحَفَظَةُ تَسْتَكْثِرُ عَمَلَهُ وَتُزَكِّيهِ فَإِذَا انْتَهَى إِلَى الْبَابِ قَالَ الْمَلِكُ لِلْحَفَظَةِ. Her adamyň eden ibadatini iki eginindäki perişteler götürüp birinji asmana tarap alyp gitjekler. Olaryň alyp barýan amallary göýä bir dünýäli nurly ýalpylap durjak. Ol perişteler alyp barýan amallary bilen şol birinji kat asmanyňy gapa baran wagtlaryna ol sakçy perişte şeýle diýjek. İdribu bihadal amali wajha sahibihi ana sahibul gıybeti. Amarani Rabbi alla ad'a amala men yagtabun nasa yetecavazani ila gayri. Bu ibadetyňyzy äkidinde eýesiniň ýüzüne urun. Men gıybet sakçysydyryň. Gıybet eden adamyň ibadetyny şundan ýokary geçirme diýip Allah Teala maňa buyruk berdi. Men geçirip biljek gel. Siz äkidinde bul namazym oradanım şu namazy oradan tutan adamy okan adamyň ýüzüne urun barynda. Bu adam gıybet edipdir musulman doganyň diýip biziň amalymyz birinji gatdan güpürdäp ýydyna gaýtjak. Çünki Allah Tebaraka ve Taala Kur'an-ı Kerim'in Fatir surasynyň 10-njy aýatyna näme diýdi hälam aýdypdyk? Wal amalus salihu yerfa'uhu. Diňe halis Hudaý üçin bolan amal Allahyň ýanyna kabul bolar diýdi. Şimdi gıybet etsek
Allah üçün bolmadı da. Çünkü gıybeti Allah Teala qadağan etdi. Etme gıybet deydi. Sen ne gıybet ettin? Gıybet deyip näme aýdylýar aziz cemaat? Zikruka ahaka bima yekrahu. Musulman doğunun yüzüne aydanında qatı görjek zadyny izinden aýtmaklyga gıybet diýilýär. Bir adamyň yüzüne plan zat diýip köpçülükde ýeki özüne däl. Musulman adam gıybetini etmeli, ýekelikde gyra çekmeli. Doğunjum sen şun ýalak hereketinmi? Şun ýaly ýalňyşyňmy? Etme doğunum. Günah ise bilen akmy diýdi. Yumşaklygyny qatı görmejek derecede ýekeci özüne aýt. Basardan oňardan bir sowgatçyk et. Göwünü peselsin. Yok, köpçülükde oturgan, sen plan işeme diýenden, plan tüýsli adam diýende şol adam senden gaty görjek bolsa, köpçülükde aýdanda adam ýeňsesinden aýtma şol adam, şo gıybet bolýar şo. Gıybet diýip şoňa aýdylýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär gıybet barada? El-gıybatu eşeddu minel katli. Gıybetin günäsi adamyny öldürmekdenem ýokarydyr diýär. Bir adamyny öldürende näme günäh bolsa, şondan agyrdyr gıybetin günäsi diýär. Ýene-de bir hadisinde Peygamberimiz näme diýär? El-gıybatu tenqudul wudu'a was-salata. Gıybet tahareti de bodur, namazy da bodur. Indi gıybet eden adam taharetde namaz bolar diýdi, taharet namazy ýerine bu bozulýar diýdi-de Peygamberimiň kast edýäni taharet alan bolsa taharetiniň sogabyny, namaz okan bolsa namazynyň sogabyny biderek eder diýdi. O gidip taharet almasy hökman näle? Gıybet etse namaz taharetini bozdugydan birinji asmandan Allahyň ýanyna barman izine gaýtjak bolsa bozuldygy orada. Sogaby yok, sogabyny keser diýdi şo. Şoň üçin gıybet diýilýän zatdan edi cemaat saklanmaly. Allah saklasyn biziň amalymyzy bider etjek zat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biziň ibadatymyzy yüzümüz urjak zadyň birinji gıybetdigini belirtdi. We birinji asmandan geçmejekligini bize aýtdy. Ýene-de bir hadisinde Peygamberimiz näme diýär? Kaya vaydiyamını. Edil şu hadisi üns verip dinlemediği cemaat. Ya ma'şara men esleme bilisanihi ve lem yedhulil imanu fi kalbihi ve la tegtabul muslimine ve la tettebi'u avratihim fe innehu men itteba'a avrate ahihil muslimi tetebba'allahu avratehu ve men tetebba'allahu avratehu yufdihuhu velev fi cevfi beytihi. Ey dili bilen iman getirip men Allah'a ve peygambere ananım deyip yüreklerine iman girmedik adamlar, musulmanların gıybetini etmeyin. Bak, dili bilen iman getirip yüreklerine iman girmedik adamlar diýäni gıybet edýän bolsaň imanın hem sen şüphelidir diýdi şo. Ey dili bilen Allah'a iman eden, emma yüreklerine Allah'a iman getirmedik adamlar, musulmanların gıybetini etmeyin, musulmanların ayıbını agtarmayin, ayıbını gözlemeyin. Bir adam öz musulman doğununun ayıbını agtarsa, Allah-u Teala şol adamın ayıbını agtarar. Allah-u Teala onun ayıbını agtarsa, Allah-u Teala onu öz öýünün içinden çıkmanı tursa da biyavra eder deyiptir. Sen bir avray olsan öýüňden daşary çykmaly, bir erwedi işler etmeli adamlar hem görüp seni bir avray bolmalymy? Şu öýüň içinde oturup hiç bir erwedi iş etmän öýüňde otur sen. Emma bir musulman adamyň gıybetini et, musulman adamyň aýybyny gözläp, "Ha, näme aýyby bar ka?" diýip şu aýybyny bilip iýliň ýanyna gurrun et. Allah Teala sen aýybyny gözler, öýüňden çykmany tursaň sen aýybyny iýle aýan eder diýipdir. Şoň üçin Ali İmran suratında Allah Teala näme diýär? Euzubillahimineşşeytanirracim. Peygamberimize 26-njy we 27-nji ayetde Ali İmran suratında peygamberimize dilek etmekligi öwrediýär. Şeýle zatlar diýdi maňa yüzülen, ey Rasulum diýär peygamberimize. Kulillahumma malikel mulki. Ayt ey Rasulum. Yani kul manasynyň Kur'an-ı Kerimde iki manasy var. Meselem kul huvallahu ahad. Ey Rasulum bar ayt o müşriklere. Ol Allah birdir diýip. O da var ama ka kullib aydan nemeleri var, ayetleri var. Maňa şeýle diýdi yüzülen. Meselem kul a'udhu birabbil felak, kul a'udhu birabbin nas ýaly. Bu da şonu ýani kulillahumma malikel mulk. Ayt ey Rasulum maňa şeýle diýdi yüzülen malikel mulk.
mülkün hakiki maliki eyesi sensin. Tu'til mulke men teşâ'u. Sen mülkünü islanına berýänsiň. Ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ'. İslanın izzatly, şerefli, awraýly edýänsiň. Ve tuzillu men teşâ'. Ve islanını zelil edýänsiň, peseldýänsiň sen. Biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Her bir hayır senin elindedir. Sen nedir? İnneke ala kulli şeyin kadir. Şüphesiz her bir işe kadir, gücü yetýänne sensin. Ha ayette näme boldy? Allah Teala abi näme diýip izlenmeli? Ey Allah'ım, mülk hakiki mülkün eýesensin, mülkü islanyňa berýänsiň we sen izzati, hormaty, şerefi, awraýy da islanyňa berýänsiň. İslanyňy peselde bir awra edýänim sensin diye. Şoň üçin sen näçe gıybet etsen ediver. Bir adamyny Allah ilm bilen veya baýlyk bilen veya awra bilen şereflendirdi mi? Allah isledi onu, sen näçe gıybet etsen o awraýy peselde bilmersin. Sen diňe özüňe zulmedýän onu. Ayet biziň aýdýan sözümüz däl, hadis biziň aýdýan sözümüz däl. Gork şu ayeti eşitdi. Gork şu hadisi eşitdi. Kıyamet Allah Teala men ümmetim men ben näme dersen ayır bar nirde näme riya eden boldan şoň töwereg ne bol diýip howsa Peygamberimiz sen men alim ümmetimiň sen men ýönük alimde adi bir am bir ümmetimin musulman ümmetimin gıybetini etdiň bar git diýse näme diýjek nire gitjek sürüklenip ýok bolup cehenneme gidersiň de başga gitjek ýeriň barmy sen Käbirlenmez we alimiň gurruny diýerler o alimiň Peygamberimiz bärde alimi agdanak, ama adam, adi adam, musulman, men Allah'a ananyan, men Peygamberi ananyan diyen adamın gurrunu etme deyip gıygırıp yatıyır. Amalın biderek olur, kıyameti men töwreme gelip durma deyip gıygırıp yatıyır. Sen Allah'dan kork, käbirlenmez alimin gurrunu ediye. Allah saklasın o. Alim adam, el-ulemâ'u verasatul enbiya, alimler menin mirasçörümdür diye Peygamberimiz. Alim adamın hakiki ayıbı bar olupdu. Hakikatten bar şoň ayıbı. Şu alimin ayıbı bar olup etmeklik doğru değil. Adi adamın da şeyle. Hususan alimin üstünde durulýa gıybetini etmelilerli. Bu malkının edýän gıybeti ol ayıbam değil. Zan, guman, eşitipdir bir zat birinin ol hakikat mı hakikat değil mi? O alim senden gowulýan näme diýänligini, nire goýanlygyny, nirden oturup nirden turýanlygyny, nämen alyp nämen berýänligini alim ol. Sen kim on kadaryna ýerip nämede günäkärdigini veya dinden çykanlygyny ya planlygyny gurrun etmeklige sen hiç zat sen. Kıyamet gününde eğer sen alimin izine sönmeden şu alim değil mi? Elinden tutup ya Resulullah şefaat edeydi. Şu da sen diyenin sünnetlerini tut da şu da Allah'a secde et deyip sana şefaat edecek şu alim değil mi o? Kıyamet Allah Teala sana berekellah beler. Ey bennem gel verik. Plan Müslüman ip öğrenler. Men alim ümmetimin gıybetini etti. Ama berekellah sen gıybetini etmedin. Halbuki ol alimin ayıbı badi. Etcek boldan sen. Doğrudur şol. Ýöne sen şonda da men alim berdim ona. Şu alimin hormatyny sen gıybetini etmedin. Berekellah diýip seni al cennete girendiň ýanyna kaljak. Gork alimin gurruny etmekden. Günlerde bir gün bir öwliýa bar eken. Geçenlerde pir adam, öwliýa adam. Şu üstüne uzagrak durjak edi cemaat. Çünkü aramızda bar zat. Wagz diýilýän zat owadan bir gurrun, gyzykly bir gurruny eşitip gyzykly gurrun bolup gitmeklik däl. Aramda bolmayan zatlary düzeltmeklik biziň borjumuz. Adamyny kemsitmeklik üçin däl. Şol adam şonu aýtmasaň, şo işi edip dowlugy bar ya. Amaly biderek bolup bar ya. Ana hadis biziň sözümüz däl. Birinji gatdan hem geçmän ibadaty ýygyna aýdyp bar ya. Biz alad edip şonu ýatlatmaly. Cum'an maniyeti de şol cemaat bolup bir-birimiň aýybymyzy düzeltip salihlaşmaly. Öwliýa adam ogullary wa, gyzlary wa. Öýerjegini öýerýä, çykarjagyny çykarýa, özü de alim adam, takwa adam. Çağalaryny üýşürýä. Üýşürýä danym, oğullam gyzlam menden narda aladygy bam diýe. Men oğlumyň gyzymyň öňüne Allah'nyň we peýgamberiň buyuran zatlaryny ýerine ýetirdim diýe. Etdim men şol zatlary diýe. Indi siziň öňüňizde diýe, ne ejeňiz bar diýe.
Eger menden bir haýyşyň nerede aladyňyz bolmasa men sizden radylaşjak, ejeňizem size tapşyrjak, ejeňizi emanet edip alsaňyz, meniň bir niýetim bar, dünýäň ýüzüni gezjek diýe. Şu bir ýerde alim bar diýse, şol alim adamyň hem hayır duasyny aljak, hem de şondan bir zat öwrenjek diýe. Belki peýgamberimizden bir hadis bilýändir, men bilmeýänim bilýändir, öwrenjek diýe. Özü de alim adam. Maksadım gitjek, Bağırda diýse Bağırda, Göktepe'de diýse Göktepe'de, Balkanda diýse Balkanda, Çärjewde diýse Çärjewde, Türkmenbaşda diýse Türkmenbaşda. Şunu ýerde bir plan ýerde alim ma diýse şoň barjak huduruny haýır duasyny aljak, o bir zat öwrenjek, gitjek eýlek bir alimiň ýanyna. Şeýdip bir gedelenjek, birden öläýse men bir zatdan habar uradur, menden razy boluň diýýär. Çağalar razy bolýar, haýır dua edýärler, ýoly rawany bolýar. Bir gün Göktepe var ya, bir gün Balkana var ya, bir gün ýene bir ýerik bar ya. Ahir bir ýerik baran alim plan ýerde bir alim öwliýa adam mamış dilegi kabul bolýarmyş diýip eşdiýär. Bolýany şoň gözlegine baraýyn ýa-da. Gidýär meselen plan ýerde plan sorya ýa-da tapýar. Emma ol alimiň ogullary bu alimi o alimiň ýanyna goýberan aklar. Onun bu aýdýa haýşe diýen men özüm şunu ýalyk bir niýet bilen çykdym. Bir ýerde alim bolsa ýanyna barýan, alim bolsa dinleýän, şondan bir haýyr dua alýan, bir alkyş alýan, hyzmatyny edip çyk bir jogun ýanyna bolup bir zada öwrenip gidýän men niýe. Bir gaýrat ediň diýe. Olaram ýok bolanak, ýok hakam ruhsat berenak, ahyry içerden ses gelýär. O alim öwliýa adam Allah bilir durama. Goýberin gelsin niýe? Ogullary bunu goýberýär. Gelse inha bir daýaw piyada otyr, emma ýüzü görnüna, üstü perdeli. Özü öwliýa adam. Bak gıybet edýän adamlar. Amu addi alim kim bolsun hiç gıybatını etmem. Kim alim öwliýa bolsa gıybet etseň jezany çekmeli. Neferet bolýanda da. Görde perdeli otyr. Gelen mehman iki gözünden başga aýyby ýok. Gelýär peýgamberimiň sünnetine diýär, çaýdyr, çörekdir, nahardyr berýär. Gowja garny doýurandan soň mehmandan hal habar alýar. Oğlum ýolsy gelipsiň, eşdipsiň, eýdipsiň. Näme hyzmat diýär. Indi habaryňdan halyňdan habar alaly. Onda diýär, ey diýär plany diýär, men Allahu Tebaraka we Taalanyň ýolunda diýär Allah'ın razylygyny gazanmaklyk üçin Peýgamber Aleyhisselamyň sünnetini ýerine ýetirmeklik üçin Allah'ın ilim nesip eden alimi plan ýerde bir alim bar diýse net etdim diýe oğul gydyma ördüm, çykardım, o öýdäkilerle razylaşyp gaýtdym diýe. Helekdir birden bir ýerde ýetse ajal. Men ýa şu bir ýerde alim bolsa, şoň alkyşyny alýan, bir zat öwrenýän şondan diýe. Şoma amacın hawa, şoma niyetin hawa, alkyşyny edýär, hayır dua edip bermeliler, hayır dua edýär, amin niýe, indi bir zat öwretmeli, bir de turmaly gitmeli. Emma bu üstü perdeli duran alim muňa näme aýtmalygyny Allah bilir ýa, ikisi de Allah'ın dosty. Emma kimde bolsaň bu gawahat dünýede ýalňyşmaýan ýok. Aýdýar, men sana bir zat öwredeýin, öz başymdan geçen bir zat diýär. Şonu öwrenseň sana yeter diye. Allah Taala gelin yankı alimlerin huzuruna ziyarete var bir zat öwren alkyşalýanyň bir aýybynyň barlygyny muňa bilir ya. Munnaka aýyp onna var. İlla şonu duýdurmaklyk üçin. Indi görýäň alime hormat edenlik üçin Allah Taala halat etjek bolup şoňa duýşuldy. Ýok, tam duýşuljakmy? Men näme üçin perdeli oturandan habaryň barmy diýär. Ýok diýär. Habaryň bolmasa men sana diýär, perdeni açýar bolýyn. Adamın kellesi däli diýjemaat, eşegiň kellesinde otyr olalım. Eşek diýilen tüýlü, gulluk eşegiň kellesi düşünmä. Eşege meňdes adamyň öz sudury üýtgen, ýalaňaç görünüşde bir sudury üýtgen, görüňde eşek ýadyň oşýan bir nejis sypatda. Alim öden üstüni ýapdy diýä gorkmasyn diýip görenden soň, men näme üçin munyň ýalyk eşegiň sypatyna meň diýen kellesinde oturanlygymdan habaryň barmy aýdaýynmy diýä. Sen şunu öwrensen şo sana yeter diýdi. Aýtdyp bokuldawda bolup sanra uraýanky. Men özüm ilim öwrendim, alim boldum, halkyň içinde awraýymy Allah gallyrdy. Emma öz derejemde deň alim adamyň bir aýbyny tapsam, köpçülükde
ay plana aýtdym, ay ýeň sesinden gürledigim däl, özüne de aýtdym lay diýip şu alim adamın ýalňyşyny ökmän, ay planyň plan tüýsi aýy wadyr. Alim bolsa plan tüýslidir diýip gıybatyny diýädim ýeň sesinden. Halbuki baryp ýüzüne diýip, "Doganım senem alim, menem alim, gel şu şeýle diýedelsen, şu ýalňyşyň ba" diýip ýüzüne diýäýmeli bolýyn. Şu öz tekebbirlikde alym geçen wagtymda aýdypdyk, alimlik berde gapdandan ulumsuluk berýär. Şu alimlige şükürhanaň ulumsulugy ýeňmekligin. Şey diýäýmeli bolýyn, diýemek diýe. Hukman ýeň sesinden bir zat diýip, "Galyan gıybatyny edýän şoň" diýe. Özüm de alim diýe. Ýöne alim ökde görünsen, özüm ýaly alimde bir aýyp tapsam şona diýen, şu häsiýetim mady diýe. Emma bir gün kitap okawat ýurdum, Imam Buhari'dedir, Imam Müslim'dedir, sahih bir kitap okawat ýurdum. Hadis okawat ýurdum. Hadisde gawat geldim, Peygamberimiz lanet edipdir. Meniň alim ummatyma dil ýetiren, hakyky aýby barym bolsa dil ýetiren, kıyamet gününde meniň ummatym bolmaklyga aňarda dursun, insan sypatyna bile düzelmesin, insan sypatyna bile diýrelmesin, eşen kellesi bilen diýrelsin diýip gargapdyr Peygamberimiz diýe. Şu hadisi eşitdim, innamym tikeni boldy, menem dilegim kabul bolýan görnüşdäki alimlik derejeye ýetenligimi näme bileýin? Dua ettim diye hadis okap. Ey Allah'ım, şu ayıp minne var. Min alimin gıybatını ediyen özüm alim olup. Eğer kıyamet gününde edilen çekilecek günahlar şu dünyada ceza verirse kıyamette görülmezmiş diyen. Tudurun son. Men şol kıyamet gününde insanın sıfatı bilen näl? Eşeğin kellesi bilen diýreldiljek görnüşdäki gıybaty haramlygy etdim. Peýgamberiň garşysyna laýyk boldum. Men afweyle we men radi şu dünýäde eşeğin kellesi bilen diýrelmekli, eşeğin kellesi bilen ýaşamaklygy yeter ki meni afweyle de kıyamatda peýgamberiň ummatyndan ed. Şu cezan şu dünýäde berdim, Allah'a yalvardım. Ine de halim eşeğin kellesine oturýar diýe. Kıyamatta yanmacak bolup, kıyamatta dowlaga düşmejek bolup, kıyamatta alim ummatın gıybatyny edip, Peýgamberiň lagnatyna eýe bolup, eşeğin kellesi bilen diýrelmejek bolup, şu hala geldim, özüm yalvardım diýe. Öwliýa adam üç tüýsli bolýar ey zaman. Hacı geldi Muhammed ağa ömrü uzak bolsun aramda daim. Şu öwliýa adamdan eşitdim. Näme diýdi? Öwliýa adam üç görnüşdir oglum diýdi. Birlenjesi. Özünün öwliýadigini, welidigini, pirdigini özü de bilenak, il de bilenak. Diňe Allah bilýär. Şeýle bir takwa, şeýle bir Allah ýoluna gelip halal bolsa ýapyşyp, haram bolsa gaçýa, Allah üçin bir zat, şeýle bir pesbel, şeýle bir takwa adam özünün öwliýalik derejesine ýetenligini, özünün weli, Allah'ın dostu bolanlygynyň özünün hem habary ýok, iliň hem habary ýok. O birinji görnüşi. İkilenji görnüşi özünün öwliýa bolanlygy, Allah'ın dostu diýip Allah'ın dostunyň hataryna salynanlygyny özüne bildirýär. Emma iyile ayan edilmeýär. İl bilmeýär öwliýa. Özü bilýär. İle bildirmeklik dogry däl bolýar ama. Üçüncü görnüş. Döwrümizde bolup geçen Aýşan janlar, Sarahun janlar açyk öwliýa bolup keramat görkezden. Özü de bilýär öwliýadyň Allah'ın dostu derejesine ýetenligini. İlle bilýär. Şoň üçin ol alim alimlikden, takvalykdan öwliýa Allah'ın dostu derejesine ýetipdir. Emma şu kemçilik bar eken, şu kemçilik üçin öwliýalik derejesine ýet, şu öwliýalik derejesine bir wagtynca galypmy, şu ýetjek bolýar, emma şu gıybat edýänlik üçin ýetmäni öğrenmeli. Onam o hadisi okap gıybatından hem tövbe edýär, şu derejeye ýetýär, edil şu mahalym dua edýär, dua kabul bolup eşeğin kellesini ýaşaýar, ömrüni ötürüp, jany alynmaly bolan insanyň sypatyna gelýär, ýalkanýar, iman bilenim can berýär. Elhamdülillah ýalkanýar. Ine edi cemaat. Alimin gurrunu ala aňarda goýun. Adi, bir normal bir musulman bolup gezip ýören adamyň gurrunu etmeklik dogry däl. Peýgamberimiz şolon gurrunu etip oturýan aýdan hadisimizde. Emma alimin gurrunu gelene alimin gıybatyny etmekmi? Oho, men ummatymdan näler eşeğin kellesi bilen diýerelsin şollyp, hatda gargapdyr. Ama normal bir adamın gıybatyny eden dedi nähilek bolýanlygyny, yani yüzlenenne ey dili bilen iman getirip kalpda iman getirmedik diýip yüzlenýär, izinden plan musulmanyň gıybatyny eden niýe? Hat Peýgamberimiz hatta imanly bile hatap etmendir. Şoň üçin sakyn ha Allah'ın dostlarynyň gıybatyny edici bolmaň, edi cemaat.
Edi cemaat 7 asmanın her katını bizim amalımız saklayan ve plan tüyüklü amal etmedik olsa, plan tüyüklü amal eden olsa onun amalını kabul edecek gel diyen sakçının birinci katına vardık. Birinci kat asmanına kim var eken? Gıybet periştesi var eken. Eğer sen okan namazın, oradan tutan, o berin zekatın, neyme hayır hasanatın olsa, birinci kat asmanına perişte saklayacak, reviz edecek, tam olsun şotayı. Bu adamı gıybet ediyen adamı kenov deyip, eğer gıybet ediyen adam oldan, sen amalın iyidine uğrayacak, o perişte gelip sen yüzüne uğrayacak eken. İnşallah 2., 3., 4., 5., 6. ve 7. katlarda nehir perişteler var ve bizim okan namazımız, oradamızda hayti erbet amalları iyidine kaytaracaklarını inniki cumavununla inşallah devam eder. Şununca şu kafi. Ama müftülükten bir haiş geldi. Halkın içinde de bolup duran bir biderek kurun var. Şol vardı vaat etmekliğimiz buyurdular. Halkın içinde ahir zaman nipperdat başladı şuma. 21'ine ahir zaman boluyamız deyip. Evi cemaat bizim imanımızın şartında vel yevmil ahir diye 7 iman. Amentu billahi ve melâketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve bil kadri hayrihi ve şerrihi minallahi teala ve ba'du ba'dul mevt. Yani Allah'ın varlığına, peygamberlerin haklılığına, kitapların haklılığına, periştelerin haklılığına ve şu dünyanın gutorjokluğuna ve durmuşta hayru hasanat Allah Teala'nın fiini bilen molyanlığına ve ölüp ölümden soň diýip Allah'ın huzuruna barjaklygymyza inanmaklyk bizim imanymyzyň şerti. Şolaryň birine inanylmasa imanyň saglam hasap edilmeýär. Şolaryň biri de vel yevmil ahir. Hakykatlaryny bolmaly ol ahir zaman. Yani şu yer şaryň ýüzünde ýaşaýyş hakykatlaryny bir gün gutormaly. Ýöne 21'ine ahir zaman bolýan diýenler Allah'dan daşa düşýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kafirler gelip soraýarlar. Ve yekuluna meta hada'l va'du in kuntum sadiqin. Kul innemel ilmu indallahi ve innema ana nezirun mubin. Allah Teala peygamberimize diýe Tebarek surasında, Mulk surasında. Ve yekuluna meta hada'l va'du in kuntum sadiqin. Yani sen sadık bolýan bolsaň, hakyky dogruçul bolýan bolsaň, onda ol gorkuyan ahir zamanyň var diye. Yani ahir zaman bolar bir gün. Allah'ın öňünde ahir zamandan hatawata barmaly diýip gorkuyan sen ey Muhammed diye sallallahu aleyhi ve sellem. Sen hakyky sadyk gepinde dogry bolýan bolsaň, haçan bolýar ol? Aýt diýip peygamberimizden kafirler soraýar. Şonu peygamberimize şolor soramaka Allah Teala diýär we yekuluna meta hada'l va'du in kuntum sadiqin. Sen sadyk bolsaň, sen hakykatçyl bolýan bolsaň, aýtda hany şol gorkuyan ahir zamanyň haçan bolar diýip senden sorarlar ey Resulüm diýär. Kul aýt innemel ilmu indallahi ve innema ana nezir mubin. Aýt ey Resulüm ol bilgi, yani ahir zamanyň haçan boljoklugy diňe Allah'a mahsusur. Yani diňe Allah bilýändir. Men bolsa sizi ýatladyp size uýarýandyr. Yani meniň wezipem size şo bolmollugyny aýtmak, ýöne haçan bolýanlygy Allah'a mahsus, Allah bilýändir diýär. Indi peygamberine bildirmedik bolsa Allah bennesini ýerden bilsin. Biz bir zady bilmeli. Şolon kast edýän ahir zamany gopsa da biz ölmeli, goponna gopmasa da biz ölmeli. Her bir musulmanyň ahir zamany özüniň janynyň alynmagy, haçan ahir zaman bolar kadip alada etmeliler. Ahir zaman bolanna veya şu dünýä ahir zamany veya erkimiň özüne geljek ahir zaman, ajal ahir zamany gelenden soň kabir aleminde näme bolar kamaňa? Allah'ın ona hasapda meydan terediğin öňüne baram da näme bolar kamaňa diýip şonu alada etmeli biz. Ol haçan boljaklygyny näçe adam o musulman adama meňdan. Dogry imama 21'ine bolýarmy diýip ýatyrlar. O ayıp bor musulman adama. Bolana akşo 21'ine. Näme bolan? Seret şunu bilin. Näme arqyn imama adam ol estağfurullah Allah'dan öňe düşüp bolana akşo günniýän. Çünkü Allah inneke la tuhliful mi'ad. Şüphesiz Allah sözüne tapılmayanlardan näler? Allah öz Resulünün sözünü yalana çıkarar mı? Çıkarma da. Onu Allah Resulüne söz verdi. Allah'tan ve Resulünden daşa düşüp şu plan çizmoda diýenlikleri için şo çizmoda bolmaýar şol ahir zaman. Entek ol alim ehli sünnet ve cemaat ve Nakşibendi tarikatynyň alimlerining öwliya adamlarymyzyň geçen pirlerimiziň ulama alimlerimizin aýtmaklygyna göre ol boljak siziň kast edýän olaň 21'ine bir kameta bir daş geljekmiş, yer yumuljakmış boljak ahir zaman var.
ol ahir zamanı Müslüman adam, Allah'a secde eden adam, Allah'ın kulu ve Resulü'nün ümmeti olan adam görmeli däl cemaat. Onunun kän gawakatly işler bolmaly. Başlady ol gawakat işler şu mahal dünýämizde. Ondan soň ol gawakat işler aýyrjak Imam Mehdi Hazretleri İsa aleyhisselam gelmeli. Olar Müslüman bolup ýeriň ýüzünde agzy birlik, asudalyk, gowluklary ýaşalmaly. Sadaka bermäne garyp tapylmalylar. Şol gowluklary bolup bir 40 ýyl şondan soň ýaşalmaly. Ondan soň Müslüman adamlar ýok bolup gutormaly iman bilen gidip. Onun haram adamlar galjak. Şondan soň äjit-mäjit bir zatlar galjak. Hatta şu mahal oğullamada, gıylamada hakim çıkamada käbirlenmez. Gidip o taýda bu taýda garan kırak yerde sivdaniye diýerler. Allah Taala göz zina, hereket zina diýerler. Bu kulon bolýarlar. Näme de bolsa insaf var. Adaçygan bolsa insaf var, bu kulon bolýar. Emma ol şeýle bir erbet wagt geljek, bu kuljak gel. Şu zina diýilen prosesi, zina diýilenler açyk ittiýalyk, pişik ýaly köçet etjek. Şonuň ýaly erbetlik geljek. Hatta alimlerimiz aýdypdyr, asmany tüpeňe tuğrarlar diýip. Hani Allah baý bolsa nirde o diýip. Ana şol haramlar görjek ol ahir zamany. Yani şu 21 bolýar diýip gaýry dinleriň we ýa dinsizleriň aýdýan şumal telewizorlarda biderek pul üçin edýän gurrunlary var. Şol ahir zamany, şol erbet adamlar görjek. Musulman adam Allah'a secde edýänler ol ahir zamany görjek. Gelýdi cemaat. Musulmanyň ahir zamany bilen kafiryň ahir zamany aýry boljak idi cemaat. Şoň üçin ol gurrunlar biderek gurrunlar ayet-i kerimede da Mülk surasynda Allah Teala peýgamberimize näme diýdi? Onu men bilýän, menden başga bilýän ýok, işiňiz bolmasyn. Amalyňyz bilen bolun diýdi. Şoň üçin amalyňyz bilen bolun diýdi cemaat. Wa ahiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin ve sallallahu ta'ala ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabannar. Rabbighfir lana warhamna warzuqna واهدنا بهداية القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وعافنا جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك الله قبول etsin إن شاء الله بسم الله Edi zaman birazcık kısılşı oturmalı haýyş edýär öňe tüýsdüňiz ýyzda daşarym sowuk bolansaň yer ýok diýär. Haýyş edýär. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ale's-salâh. Hayye ale's-salâh. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu ekber. Allahu ekber. La ilahe illallah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة وفضيلة والدرجة العالية العافية وبعث مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله